Salam dogonçuklarym, gowy adaýlaryňyz janyňyz sagamy işläp ýörsiňiz sagamanja şu ýerde bir video çekip goýasym geldi. Näme hakkynda şu onunla videolar paylaşılýar. Meselem menki bolsun, başgalan kod. Mene çekinip gorkup durandym ýok. Paylaşsaňyz paylaşyp berin. Etsem jeda edýändir. Ýani dogry köpleri dogry da edýändir. Dogry da edýän üçin men kan halayan ýokdur. Dogruçylygyň dosty ýokdur arkadaşlar. Ol öňden gelýän zatda. Şu yerde aýtjakladım. Kimin kimligini bilmeyen, kimin nämeligini bilmeyen şu yerde barıp yorumları erkekler ayarlar erkeklerden beter aşağıdan. Ay bu gutaran, ay bu jelep, ay bu näme bu dağan, bu ey bile maskara yok. Näme göt atıp duran ama tayda. Yok bir legenne su goýup şu kellen sokup jeda va kartoşka döwmek jedalary görüp vay utanışsız maskara. Özbeklerde görüň ýokmy? Nerlerini açyp nämeler edip durlar. Görýäňi de dogry dämi? Hudaýa şükür. Şu neçen o time açyp duran mediam ýokdur men. Jeda çeksemem. Erkek gelip jeda çekkendim. Käbir erkekler mençe de bolup bilenler. Soňa mene birde TikTok nämelerini bilmeýän gelip şerde ýorumlar ýapan bolýaňyz, gelip ýazan bolýaňyz onu muny. Näme üçin kino ýyldızlar, kino aktyorlar, bagyslar hemmeler TikTokda. Näme üçin? Halk kelip işleyen adam nirde pul bar bolsa şo ýerde. Başarsaňyz sizemedin. Oňmuň videosyny alyp, oňmuň götünderini ýansaňyz, oňmuň aýbyny atjaňsaňyz, sizem başarjak boluň. Sizem ýaýyn ýapyp, sizem girip etjek boluň biriniň edýänini. Şeýle bir zatda men oturup pikir edýänler, oňa gıýbat edýänler, oňa barıp erwe satlar ýazýanlar, sizin hojalygyňyz dagan. Sizde hojalyk ýok, düşdüňmi? Şoň üçin hem oňmuň aýbyny gözleýäňiz. Kimin aýbyny açyp bolka, buň kim maska edip ekrana goýup bolarka? Tebebi özüňiz hojalygyňyz maskaraňyz çykan. Özüňiz dağaňyz, başgalaram dağatyn diýäňiz. Meni enem atam çağalan bilýär. Doganlarym bilýär. Siziň bilmäňiz de gerek ýok. Siz men hakda näme pikir etseňiz ediberin. Hudaýa şükür. Alnym arasda. Ýüregim pek. Dönün. Ondan oňmuň gıýbatyn edip, oňmuň videolaryny oňmuňa dağıtýansaňyz. Ejeňiz kakaňyzy käbä uradyň. Enem ataň ardywy haja gidip käbäni görmek. O ýagşy işler edin. Ýagşy işler edin de. Näme bir ýagşy işler edin de, bir ýagşy işler alyp ona şu surelerde paylaşaňyz. Video paylaşanlar. Adamlaryň edýän go işlerini, enesini atytyny haja uradýan videolar bany men käma içinde daýa şükür. Ondan sonra oňa işler edip oňa kömek edýän videolar bar. Näme üçin şolary kim paylaşaňyz? Ýarawsy çağalar bar, ýarawsy adamlar bar. Şulara kömek edýän dip näme üçin şolary videoны paylaşaňyz? Diňe onunla bir teger bir göt açyp bar bolsa, teger bir jeda çekip duran bir bar bolsa, şu ýokarda peçatlap ýazan bolup muňa näme diýjegini maskara näme sen hojalygyňa ondan meterdir häli görsen. Ejeň bajeň näme edip bereni bilen dok, heleyleňiň näme edip bereni bilen dok, ýöne başgalaryň götünden aýyp gözleýäňiz. Ondan adaçyp özüňizleri serin, öz aýbyňyzy ýapjak boluň, öz ýakaňyzy iskak görüň, ýylyň aýbyny açyp, ýyly maskara edýänçäňiz. Şolara edýän adamlar tagam maşalat badyr edemok, tagam dağan kädýän. Dogruçyň dosty ýokdur, elmadama dogurda da etýändir. Şeýle bir erkekler bar daşary ýurtda işleýän, jan edip gara derer, alyn derler, halal işleýän erkeklerimiz bar. Ýöne gynan tagam aňarda käbeler, hemmetni diýip aýtýan ýerler, bar sagyryň tiýdigine müň sagyr taýar edip, hiç adam hemmet diýip aýtýan ýerler men. Şeýle bir erkeklerimiň şeýle bir aýallary bar da aňarda oýnaştyrjyp, onu arsip bersip, görüp eşitýän atlanmaýdan, sedem görüp eşitýän onu ýalatlary. Haram hileyler bar, şöýdip ärleriniň alynlaryny döküp, gazanan pullaryny aňarda togurup oturan. Hileylerini daşary ýurda uradyp, jaýallaryp, jaýa oýnaşlaryny talyp oýnaşlarla ýaşap, hileyler berden barana soň talak diýip duran erkekler bar. Olara näme diýjek? Soň üçin Allahdan şükür edýän ärimiň ýoklugyna, aňarda hakkym ýyp oturan, pul ýyp oturan ärim ýok. Ýyta çağaçyklarym enem atam nas bolsun. Allah razy bolsun, şolaryň jany sag bolsun. Şolar üçin geldik işlemäne, şolar üçin işleýär. Soňa mene bir zat aýtsak, haçan görsen TikTokda, meni günde TikTokda görýäňizmi? Men işlem ýokmy sen? İşleýän men, ýöne men dogry näse de aýtmak, näme iş edýänimi? Düşdüňmi? 2 günne bir bolsa çağırsalar günne, bolmasa 2 günne bir bar. Men öz arasynda tämirlek aýtýan ýerim bar. Ýöne prosta başlygy men TikTokda oturan bilen üçin o taýda ýaýyn açmak, video çekmek bolanok diýär. Başda iş alanlaryny aýtdylar. Bu ýerde video çekmek bolýan däldir diýip. Şoň üçin men olafda video çekip bilemok. Ondan men dogry näse nirde işleýänimi, her etýän, her gidýän ädimmi TikTok'a goýmak dogry näse. Meni enem atam sagalan bilýär. Ondan sonra meni başarsaňyz sizem TikTok'a girin. Başarsaňyz sizem gazanyň bäşmak gazanyp bilen matyňyz.
onu edip bilen yok mu? Götümü de gasan adamdan ayıbını açıp ayıbını gözlemem dani. Düştünüz mü? 10.000 alyan maşinana 10.000 zayına göz dikip ılgasıp salkıllasıp leyadi vallaka neyden allaka deyip salkıllasmağında tizem işleyecek bolun götümü derledip tizem adacık ılgacak bolun. Men 7 yıl ver ılgap biyorun işlep biyorun. Ondan sonra men alarına. Meri'nin bu zayına edip sallıka deyip gürrün edip 10.000 gıybatını diyen çağa tizem edecek bolun. Tizem basarın. Yurttaşında çıkıp şalkıllaşıp onumu pulluğunu yedip vermen denim. Hocaluğunu da teretecek bolun. Hocaluğunu da atıp dikeltecek bolun. Dikelen hocalıkları göz dikmen denim. Hocalığı dikelen hocalıkları ne dikeltleri bileyim halalından. Halal adamdan ilmi dama hocalığı dikeler. Düştünüz mü? O 10.000 gıybatını edip 10.000 ayıbına sokup yürüyen haramlar mıda ölün çağına sudursunga da gidersiniz. Ölün çağına atayı daylığına da gidersiniz. Düştünüz mü? Enesine atatına hormat koymayan, enesine atatına hep bir de bir gerekli adam ama canını sağma deyip can etmeyen haramlardılar ama olara ne diyecek? Artıkında devletimiz hiç vaat götürülmez. Enesine atatını teyilamadıklan devlet götürüleyen neler? Tamam şeyle bir daha etsek da kıyınan sağam içimizde köp ne şükür adamlar var da yok öyle yok böyle deyip men bakta hiç açatmam bilen ok yönü TikTok'ta görüyensiniz şöyle bir urs bolyan devletler çağarlar ellerine tabakları nahara duruyorlar üstlerinden gıdığın naharlar dökülüyor ne ağaçlıktan horluktan ölüyen çağarlar günü ne çamurmun san ölüyen ayarlar erkekler çağarlar var bilýän görýänsiniz siz de görýänsiniz şu taýyny haýsy döwlet şu haýsy ýurt diýadym etşonok o İsrail mi ýene bir datmasa urs bolup duran ýerlerde ýerler tirap dur nirler birler sil alyp ýatyr bir ýerlerini toprak gaýma siýami jaýlar ýere tokup ýatyr şu zatlar görüp adaçyk şükür etmeli daýa şükür ýurdumyz parahat Allah dönen urs ýok söýüş ýok çağıçyklama rahat ýatyp durýar näçe şükür etsek azdyr esas maksat esas adamның maksat arzuwy näme bilýärmi? Hojalyk maskaratynyň asuda bolmasy, garnlaryň dok bolup ýatmasy, parahat ýatmasy, Allah jana dönün, gapymyz takyp duran ýok, Hudaýa şükür. Bir adal berip duran ýok, Allah jana şükür. Urus ýok, söýüş ýok. Şükür etmeli. Näme şükür bolmaň watandaşlarym, hiç näme şükür bolmaň, näçe şükür etsek azdyr. Hudaýa şükür parahat ýurdumyz bar. Allah dönün, çağıçyklaryň jan taý bolsun. Maskalaňyzda agdy berilip, Allah jan ýurtdaşyny işläp beren dogançyklym. Canına sağ olup, sağamanca maksatlarına da yetip, arzularına da yetip, yurdumuzda çağaçıklarından hüdürünü görmek, miyetler etsin Allah'can. Yine bir şöyle bir aydatın meliyade, şu yurttaşına gidip işleyip, şu datlarının hüdürünü görmek, ama ullokan bağıtmak hediyerine, şöyle bir datlar var, da görüyentine de ödümüzde. Yani arada bir öd obadasın, bir oğlunlamının biri, tarpatayın, öllü de 87 oğlunu, yaşıcı oğlun, öllü, uğratlı, gülyal plan zaytarlı. İçine girip yaşamak nasip etmedi. Yine şuguncugum goňşowamyzdan yine birini orsetdi. Davleniyeti galyamy düşýärmi, şu davleniyeden näde tarpataýyn öllü ana uğratdylar. Gulýalagam zaýtarly 5 konmat nedip, uly plan zaýtarana keni. Görýärmi? Şu datlaryňam şu gidip daşarykda işläp, gadanan atlamyň hüdürünü görmek bile çağaçyklanmaz bilen bagtly yaşamak bile sobutda bide ullokan bagyt. Şoň üçin Allah jan janyňa sag bolsun, başyňy dik bolsun. Hudaýjan alyp gadan ýanjyda atlaňyň hüdürünü görmek, çağaçyklanyň bilen bagtly ýaşamak hemmeňe de arzu edýän Allah jan. Janyňy sag bolsun, başyňy dik bolsun Allah jan. İşiňizde üstünli arzu edýän. Ine meňe bar aýtjak adym janlarym. Meni ýaman gören ýaman görübersin. Gowy ýaman görürsin. Men bir dady, ben bilen dadymy, gören dadymy aýdarym. Dogruçylyň dosty bolmasa bolmaýsyn. Maňa dostam gerekkä, isladam gerekkä. Ene matam çağalam doganlarym. Başka hiç kim gerekkä maňa. Şolaň jan taý bolsun.